Hemmäňe salam. Bu wideo YouTube-a çykarmy çykmazmy bilemok. Daýymyň ogly öýlenýär, ejemiň jigisiniň ogly öýlenýär. Ondan oň toýuna meň maşyny bezär diýdiler. Şu wagt bezemäne getirdim. Oba toý diýip çekesim geldi. Gelnanjadan wideo çekjek, ýöne YouTube-a goýarynmy, goýmarynmy bilemok. Gowy boljakmy, gowy bolmajakmy, wobşem soň pikirlerinden belki soň goýmagymam ahmal. Bu wideoň çekilen wagty bilen çykan wagty ara tapawut birki aýam bolup biler. Wideony çekeýin, goýsam-a goýaryn, goýmasamam goýmaryn. Siziňem göwnüňize ýarasa laýk, kommentariýa goýuň. Wideony çekýänimiň sebäbem geçenki gezek türkmen toýy diýip gelnanjadan goýdum-a. Şonda obaňam toýuny çekip goýaý diýdiler-de, ýöne как раз garyndaşlarymyň biri öýlenip otyr. Şoň toýuny goýsam normalny bolarmyka diýip pikir edýän. Taýynlyk. Birden şeýle taýynjak görnüşi. Indi oba barýas. Töwir ak pata alynýar. Maşyn gitdi. Gelnakça gelaberler şu ýala Corollada gidip barýan iň yzynda. Toýlar toýular. Gelnanja gaýdan maşynymyzda kondisioner. Şeýdip şemalamanda. Toýlar toý ulaşsyn, baýramlar gutly bolsun, bagtly boluň. Ülkäme şatlyk seçsin, myhmana gujak açsyn, bagtly boluň. Gözel sen Türkmenistan, Diýarym bagy bossan, bagtly boluň. Toý Garagumda, obada. Bär Weşnagony. Weşnagonam loýas. Arzuwlar hasyl boldy, ýüregim bagtdan doly bagtly boluň. Mähriban Türkmenistan, ýazaýyn saňa dessan bagtly boluň. Ýaşaryň öl bolşuryň ilim toýy şirin bagtly boluň. Bagtly bol, bagtly bol, beýik bol ýurdum meniň, Toý bolsun, baýram bolsun, şatlansyn halkym meniň. Bagtly bol, bagtly bol, beýik bol ýurdum meniň, Toý bolsun, baýram bolsun, şatlansyn halkym meniň. Sözle, dilim sözle, baýram şanyna. Diňle, ilim diňle, şirin sazyna. Sözle, dilim sözle, Toýluň şanyna Diňle, ilim diňle Şirin sazyna. Açyk halyň gözleri, türkmen gözel gyzlary bagtly boluň. Güllesin ýer ojakda, mylaýym açyk durmuş bagtly boluň. Gözelsin Türkmenistan, Diýarym bagy-bossan bagtly boluň. Arzuwlar hasyl boldy, ýüregim bagtdan doly bagtly boluň. Mähriban Türkmenistan, ýazaýyn saňa dessan bagtly boluň. Ýaşar göz. baýram bolsun, Şatlansyn halkym meniň, Bagtly bol, bagtly bol, Beýik bol ýurdum meniň, Toý bolsun, baýram bolsun, Şatlansyn halkym meniň, Söýle, dilim sözle, Toýlaň şanyna, Diňle, ýaşlar diňle, Arzuw şanyna, Sözle, dilim sözle, Toýlaň şanyna, Diňle, ilim diňle, Arzuw şanyna. Jan saglyk agzybirlik dileýär her maşgala bagtly boluň. Ajaýyp ajap durmuş ýorulsyn ýagşylyga bagtly boluň. Gözel sen Türkmenistan diýarym bagy-bossan bagtly boluň. Arzuwlar hasyl boldy. Aýallar kabul edýänçä gelni biz iň hezil ýere barýas häzir. Nan iýmäne. Oho, maşyna berlen podarka nasy? Gül ýaly. Dur, palow. Hemme zat. Ýaşlary agşam restorana äkitmek maňa galdy. Sebäbi bar uja doňdy, bar toý belläp otyr. Bir içinde men trezwy, bir men içmeýänçe galany doňýar. Uje polny toý bellenişik gidip otyr. Şonuň üçin ýaşlary häzir alyp restorana ýörýäs, oba. Maşynam çalak-çulak bezeden bolduk. Agşam üçin çista restoran üçin häzir görkezjek. Şu wagt maşyn almana geldim. Reska bezediler, reska bir duşduran bolduk. Reska reskadan gaty gowa ýuwulmady. Sebäbi gaty howlukmaç. Ha, şuňarak boldy. Çiz ýeňiljek bezeg. Çista restoran üçin. Normalno, ha? Iň hezil ýeri guşak çözdi. Guşak çöze garaşýar. Asty çykyp başlady. Ýa guşak çözýär, iyi ýörýär netijelerinden. Guşak çözdi. Ine oglanlar, wideo şuň ýalak boldy. Obam toýy. Meň mamamlar, enemler bärden Garagumdan, aslym Garagum. 4 ýaşymdakam bärden göçüp gitdik-de. Wideo göwnüňize ýarandyr diýip pikir edýän. Laýk goýuň, kommentariý goýuň. Dostlaryňyz paýlaşyň. Ýazyň, barmy başga-da bärden asly Garagumly ýa Garagumda ýaşaýanlar. Ýazyň. Mydama toý bolsun, iň esasy adam janyňyz sag bolsun.